Qazaqstan Respublikasyna iş saparynyň şäherlerini soňra hormat prezidentimiz araly halat etmeň halkara gaznasyny esaslandyrjy döwletleriň başçylarynyň geňeşiniň nowatdaky mejlisine gatnaşmak üçin Agorda köşküne geldi. Bu ýerde hormat prezidentimizi Qazaqstanyň prezidenti mehirli garşylady. Wekiliýet başçylarynyň lelikdäki surata düşmek dabrasyndan soňra araly halat etmeň halkara gaznasyny esaslandyrjy döwletleriň başçylarynyň geňeşiniň mejlisi geçirildi. Prezident Kasım-Jomart Tokayev meclise gatnaşyklaryny bärekläp, häzirki şertlerde sewit hyzmatdaşlygynyň strategik ähmiýetini bellädi we Aral deňiz sewitiniň ekologiýa abadançylygynyň gaznany esaslandyrjy ýurtlaryň azyk we energetika howpsuzlygyna günden-güni täsir edýänini aýtdy. Soňra meclise gatnaşyklara söz berildi. Hormat prezidentimiz meclise çykyş etmek bilen Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasım-Jomart Tokayew bildirilen mehmansewerlik hemde arary halat etmeň halkara gaznasyny esaslandyrjy döwletleriň başçylarynyň geňeşiniň şu gedeki meclisiniň ýokary guramaçlyk derejesi üçin minnetdarlyk bildirdi. Biziň esasy maksatymyz halklarymyz üçin ören möhüm bolan wezipeleriň ikinji derejä geçirilmegine ýol bermezlikden, gaýtam sewitde halkara hyzmatdaşlyk we utgaşdyryş gurallaryny gorap taklamakdan hemde ösürmekden baratdygyna inanýan diýip döwlet başçylaryna aýtdy. Araly halat etmek, onuň geljegi, deňiniň sewitinde ýaşaýan adamlaryň ykbaly biziň mertebe işimiz, tiýasy we ahlak jogapkärçiligimizdir. Şol özünde büyük möhüm ekologiýa, durmuş we insanperwer meselelerini çözmek üçin ýurtlarymyzyň hemde halkara hyzmatdaşlarymyzyň ykdysady, mali guramaçlyk serişdelerini, şeýlegem diplomatik tagalarlary birleşdirmek we ulanmak boýunça umumy borjumyzdyr diýip hormatly prezidentimiz belledi. We şu nukdaý nazardan 2017-2019 ýyllarda araly halat etmeň halkara gaznasyna başlyklyk eden döwründe Türkmenistanyň gaznanyň amaly wezipelerine jogapkärçilikli we maksatnamalaryň üns berenligini halkara düzümler ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütilişdirilen idaralary we institutlary bilen ýödary gatnaşyklary anyklaşdyrmagy we utgaşdyrmaga aýratyn ähmiýet berenligini belledi. Bellenşýäli ýurdumyzyň başlangyjy boýunça 2018 we 2019 ýyllarda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň Birleşen Milletler Guramasy bilen araly halat etmeň halkara gaznasynyň arasynda hyzmatdaşlyk atly kararnamalar kabul edildi. Türkmenistanyň ilkinji gedek Rio Goşmak 20 sammitine beýan eden Aral deňiziniň sewit üçin Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütme maksatnamasyny döretmek barada teklifini ilerletmek bilen 2019 ýylda ýurdumyz bir maksatnamanyň taslamasyny Birleşen Milletler Guramasynyň Aziýa we Ýoşunman sewit üçin ykdysady we durmuş komissiýasyna hödürledi. Soňra Birleşen Milletler Guramasynyň Aziýa we Ýoşunman sewit üçin ykdysady we durmuş komissiýasynyň 79-njy sessiýasynda Birleşen Milletler Guramasynyň Aral deňiziniň basseýni üçin ýürütme maksatnamasyny döretmegiň şertlerine garamak atly kararnama kabul edildi. Şeýlegem ýurdumyzyň işen gatnaşmagyna halkara düzümler bilen hyzmatdaşlykda Aral deňiziniň basseýniniň ýurtlaryna kömek bermek boýunça hereketleriň maksatnamasynyň 4-nji tapgyry işenip düzüldi. Sewit ekologiýasy meselesi boýunça halkara tagallarlary birleşdirmek görelgesinden ugralyp Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýada howanyň üýtgeme bilen bagly tehnologiýalary boýunça sewit merkezini döretmek başlangyjy bilen çykyş etdi. Ýakyn wagtda ol Aşgabatda öz işine başlar. Aral meselelerine garanymyzda biz olary çölleşme, buzluklaryň eremegi, tergetisi suw serişdelerini dolandyrmak we beýleki bir näçe möhüm ekologiýa wekimlerinden aýra güdümine getirip bolmaz diýen ýörelgeden ugralýar. Ekologiýa howpsuzlygy meselelerine biziň çuňur anamyza görä Merkezi Aziýanyň durmuş we ykdysady abadançylygyny, täwirtiň ösüşiniň we arawaçlygynyň kesgitleşik şer tökümine alalaşygy hemde hoşnýetli goňşulygy üpçün etmek boýunça umumy wezipeýäniň aýrylmaz bölegi hökümine bütewlükde garamak zerurdyr. O şeýle çemeleşme ygtyýarymyzdaky ähli serişdeleri has netijeli ulanmaga we esasy gurlarda ünsi jemlemäge mümkinçilik berer diýip döwlet başçylaryna aýtdy. We şonuň bilen baglykda ekologiýa wekimlerine garşy milli çemeleşmeleriň sazlaşygyny üpçün etmegi, ýödary hyzmatdaşlygyň sewit gurallarynyň hyzmatlaryna daşar siýaset we puwduklyň idaralaryň ugra boýunça utgaşdyrjy wezipelerini epesli güýçlendirmegiň makdyrak boljakdygyny, şeýlegem bir işde araly halat etmeň halkara gaznasynyň utgaşdyrjy ornunyň ýoklandyrylynyň möhümdigini belledi. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz araly halat etmeň halkara gaznasynyň şertnamalaryň hukuk bunyadını kämilleşdirmek we döwrewaplaşdyrmak boýunça işleri şartlandyrmagy hemde geljekki bilelikdäki işiň täze wezipelerini kesgitlemegi teklip etdi.
beýişi esaslanyrjy döwletleriň äglisiniň beýikliklerine laýyklykda tamamlamagy hemde Aral deňiziň sebäpleriniň köp sany meselelerini çözmek bilen bagly taslamalary we maksatnamalary durmuşa geçirmekde halkara maliýe institutları hemde donorlar bilen has işin hyzmatdaşlyk etmegi mümkinçilik türetmegi dogry gadaplayat. Şeýlegen biz araly halat etmeň halkara gaznasynyň halkara düzümler, ilkinji nowatda bolsa Birleşen Milletler Romasynyň ýürütülüşleriniň idaralary we agentlikleri bilen ýödary hyzmatdaşlygyň derejesini düýplik hemde hil taýdan ýokarlandyrmagyň zerurdugundan uğralyýasyp döwlet başlamy belledi we bu maksat bilen Türkmenistanyň dünýäde bolup geçýän üýt göçmeleri, şol sanyna geosiýasy we ykdysady häsiýetli ýagdaýlary gözüňde tutup, merkeze Aziýa ýurtları tarapyndan Birleşen Milletler Romasy bilen araly halat etmeň halkara gaznasynyň hyzmatdaşlygy baradaky baş assambleýanyň täze kararnamasyny birlikde işlemegi teklip edýänini aýtdy. Sözüň ahyrynda hormatly prezidentimiz Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew araly halat etmeň halkara gaznasynda başlyk etmäge girişmek bilen gutlady hemde ýöňde duran işlerinde üstünlikleri arzu etdi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýew araly halat etmeň halkara gaznasynda netijeli we üstünlikli başlyklyk edenligi, araly halat etmeň halkara gaznasyny esaslanryş döwletleriň başdanlarynyň geňişiniň şu gedekki meclisini ýokary derejede geçirenligi üçin ýene-de bir gedek minnetdarlyk bildirip, hemmelere işlerine üstünlikleri arzu etdi. Meclisiň netijeleri boýunça bir näçe resmi namalar gol çekildi. Olaryň ataryna araly halat etmeň halkara gaznasyny esaslanyrjy döwletleriň başdanlarynyň Astana beýannamasy, araly halat etmeň halkara gaznasynyň prezidentini saýlamak hakynda araly halat etmeň halkara gaznasyny esaslanyrjy döwletleriň başdanlarynyň çözgüdi. Gazagystan Respublikasynyň araly halat etmeň halkara gaznasyna başlyk etmeginiň netijeleri hakynda araly halat etmeň halkara gaznasyny esaslanyrjy döwletleriň başdanlarynyň çözgüdi. 26 mart Aral deňiziniň Am derýanyň we Sır derýanyň halkara gün diýip makullamak we döretmek hakynda araly halat etmeň halkara gaznasyny esaslanyrjy döwletleriň başdanlarynyň çözgüdi bar.